en gowsy şol. Kızamaca değil bu işim. Kutbalka 10 çalışıyor. Camiyle kim canı diye kare. Alo. Alo, salam qawme. Oğlum sevgilim. Hawa isim çaşdyňmy? Hava isim çaştım. Bolýan isim çaşanmasan da şerik çykanyny? Tasarik. Hawa da şerik çık. Sen nerede şu at? Men sen täze iş ýerinde. Sen täze iş yerimde nämişim o? İsim çaşanmyşyn. Hawa isim çaşdyn diýdim, Serdar. Şumy? Täze isim. Näme deýinler? Men sen gownun orjak bolup ýene işe geldim. 6 Mene ay däsman. boldy isim çaşsak diýeniňe jorlama ýene gündem gruş bolup işleýär diýip Sevgililer onda sen işläýin dedim 5 manat diýip. Bir Täze gün iş var görýärna. Bir günde nädip iş tapýan sen? Tapýan men. Goý Beş manat bol bolar. biz näme diýsin seni? Sen öz oğlum näçe men özüme oğlum näçe bolýarmy? Şey diýeli, en gowsy şol. Geleni bilersin. Düş maşini. Ha şeýlemi? Dostum avraylaýyn. Alo. Seri attaş niýe dost? Dost senlik bir hyzmat barda. Kyn bolmasaň işe gel dost. Bar dost garaşjan. Dostsan geldiňmi? Allah'san. Allah Hudaýa şükür. Dost senlik bir hyzmat barda. Haydi dost. Şu gowuryan aýdym. Şunlar hiç bir öňküli ýok. Şonu barlak görjek bolýanlar. Bol dost. Tüýüni näil derejede saklaýar. Başgalara göz gazdarýarmy? Şunlar meň bilen hiç bir kuý ýok da dost. Arkyn bol dost. Bir dost gaýrat edäýdi. Bolýa. Amman şoň nomerini beraydy. Bir dost telläýdi kyngalmysan. Bol dost sen arkyn bol. Onda habarlaşaýda da. Bol dost. Barda sağ ol sağ gelim için. Bolýa. Bolýa dost. Sen men bilen näle özümize aýlanmana çykdyk, näme bolýan soňky döwür? Wagty geleni bilersin. Düş maşini. Ha şeýlemi? Bolýan. Sana taraf baran yollarım bari karanlık Gidip baran nira dünyama karaldı Salam doň iş wa diýipsiň. Bolsa, bolya. Boran. Başgalar. Alo, koltak da dedi. Daş bolmaly baş. Nereden? Daş galladı. Nereden işler değil mi? Hava işi bitirdik baş. Müşterilerim razy. Ay bolup dur. Müşterilerim şu ajan atdiyan guruluşdum men. Afu dasma tohmatla gofut diýen qy. Men jyňyň gulýalak diýip habar etdiler şu. Serdarjan men sana bir gowha barmy da? Evet. Ýadyňa düşýär bolsa 5 000 nöl Serdarjan. Guruşy edipdim bilýär. Allah'tan näme işinden kemal tap. Ben sen gowja gördüm. Ö derem oy kiçik. Ö diýişiň oňararsyň Serdarjan. Hava oňarar. Onda senden Serdarjan tamam bolurmy? Men gatar kym bolýanmy? Arkaýman. Tamam wada. Wat işdemmi? Gelýän adyr. Esas kontrol bolsun düşünýärmi? 40 yıllıkta 100 metr göçme urmanlar 600 adamlyk. Kenede çylgyzy şoň ora hereket edin. Afsantlarym himme adam ýola goýun bolýarmy? Bolýa. Baş gel baş. Salam alaykum. Aleyküm selam. Serdarjan. Ya resmi namalar. Benim şu iş tutarmyla gidip barýar. Düşündürdüm hemme da. Öňüm ýerine ýetip, indeýmaşdyk Serdarjan. Hava Serdarjan şu täze milyoner bilen müşteriler tanıştyrdyk mı? Bilemi? Bu täze şu diýjekki toýun milyonerda. Açık mümkün mü? Gel. Riskar geldi de iş sonra. Şu sagatda işgär bolýarmy? Bolýar çağıran. Salam doň iş wa diýipsiň. Şu ýagdaýda sen iş olmaly. Görýän dostlarym kimler var ya? 5 ýyl mundan baýlygy gyzyk. Men söýgüdüm içelen adam bolmaýan gapymdan ýöredi.
Şo döwürler pullyp ýapyşan sebäbim, ýagny men dogtymdy. Bu zatlaryň hemmetini men bilip etdim. Şo döwürler asoda asman toýtulmasyna guruşykda. Men kimse dönüňi özüme söz berdim. Şu derejäge ýetmek üçin ýetdimem. Mundan öter galarmam. Ýöne geçen söýgüm hiç ýadymdan çykaryp bilemem. Çünki sen men söýgüm gatyryny bilmedin. Ýöne bolýa men sen bilen teň bolmaýar. Asoda asman toýtulmakdanmyda afsan kerek işlejekmi? Edil şu ýagdaýda näme iş bolsa da işlejek. Hiç kaçan söýgümiň gadaryny gaçyrma. Çünki durmuşda näme çekdirseňiz, şonam çekersiňiz. Daha şuna çörek böyle. Korosan verayda. Balcıyım var mı? Neciyim çorong. Nezdaçın kurasan şönak gönü. Korkmam. Gel verik. Kakkaş korkmam. Oğmu? Näme gynanyp gelýän, näme marketde bir gownu degdimi? Daha korosan alacak bolmaly. Pulum yetmedi. Bah. Pulun yetmedi ha? Sen ma 2 minut garaş bolýarmy? Meziyim, şunu al. Öýüňe barkyn iyi bolýarmy? Daha bunça tatlar ne edip töläýin? Korpam. Koy meni sana sowgat bolsun, bolýarmy? Janyň sag bolsun. Elmi dama birek kömek edip gollalyň. Janyň sag bolsun. Ay senin murtundan aylanayım. Ay sağ ol. Senin papoşundan aylanayım. Ay. Düşen attan be. Ay senin murtundan. Ay. Ay senin papoşundan aylanayım. Ay gaz. Вот, это тебе от души. От души. Я люблю тебя, Галочка. Пусть много красавица стоит, я все равно выбираю тебя. Потому что моя любовь — это искра внутренний. Взрыв будет потом. Мой этот